Biz bugün künni büyük ösüşlüň, belent maktatlaň durmuşa geçirilen zamanyny ýaşaýar. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadağymyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyň taýsy tagallalarynyň netijesinde bugün künni Türkmenistan watanymyzy dünýe ýüzü tanaýar. Ine bugünem Türkmeniň şan şöhratyny hasam artdyran täsirlikleň Türkmen gudratynyň öňüne dogurys. Ol gudratam Arkadağ şäheri. Gelin mehman tomoşaçylar hemmemiz Arkadağ şäherine gedelen. Gudrat göreý diýseňiz cennet Arkadağ şäherine gelin. başla. Dünýäň gözüne akıllı şäher ady bilen ýaňsalan bu ajaýyp şäher türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadağymyň kämil paýgazyndan kemal tapan sungu deseri. Milli liderimiň, hormatly prezidentimiň tagallalary netijesinde täze şäher sebitde iň iri we ekologiýa taýdan arasy şäherleriň birini urdy. Arkadağ şäheriniň gurulşyna 2019-njy ýylyň 10-njy aprelinde badalga berilip, sanlyca ýyldan 2023-njy ýylyň 29-njy iýunynda bolsa, eýem bu ajaýyp akylly şäheriň açylyş dawarasy boldy. Şäheriň birinji tapgyryna 336 sany bina we desga, şol sanyna ähli amatlyklar özüne jemleýän ýaşaýyş jaýlary. Dünýäniň iň kämil enjamlary bilen üçin edilen çağalar sagaldyş dikediş merkezi, hassahanalar, orta mektepler, çağalar baglary, edara binalary, inženerçilik ulgamlary we beýleki möhüm ähmiýetli desgalar gurulyp kullanylmaga berildi. Has taqiqi Arkadağ şäheriniň birinji tapgyryna 11 sany jemgyýetçilik binasy, 25 sany edara binasy, 19 sany bilim edarasy, 258 sany ýaşaýyş jaýy, 9 sany saglyk we sport binasy guruldy. Köpetdağın ajaýyp dağ eteklerine yerleşýän, öňde barjy sanly, maglumat aragatnaşyk tehnologiýalaryna esaslanýan Arkadağ şäheri dünýäde deňi taýy bolmadyk akylly şäherdir. Bu ýerde ekologiýa aýratyn üns berilýär. Desgalaryň gurulşygyna ekologik taýdan arasy materiallar ulanýar. Arkadağ şäheriniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň sebitde durnukly, ýaşyl, howa üçin oňaýly we innowasion çözgütli şäherler ösdürmek taslamasyna goşulmagy bolsa, bu ulgamda öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli çözülýänligine şaýatlyk edýär. Gahrman Arkadağymyň kämil paýgazyndan kemal tapan bu şäher milli liderimiň beýik arhitektordygyny ýene bir gedek dünýä äşgär etdi. Çünkü gahrman Arkadağymyň hut özi bu ajaýyp şäheriň gurulşygyny üns merkezinde saklady. Gözüňe getirip görüň. Ýöneköý bir jaý gurmak üçin bir geden zähmet, ihlas gerek. Bu ýerde bolsa bir ýa iki bina däl, tutuş şäher gurulup halkymyza ulanylmaga berildi. Özüm hemme zady üçin şäher. Bu ýerde ýaşamak üçin hemme zat bar. Arkadağ şäherine akylly şäher diýilmegi ýöne ýeredäl. Bu ýerde hemme zat oýlanşykly, ölçörlüp, adamlar üçin iň amatly şertler gözüňde tutulup edilir. Akıllı şäherleriň sanly infrastrukturasy hemem sanly innowasion tehnologiýalar. Bularyň hemmesiniň aňyrsynda türkmen halkynyň milli lider gahrman Arkadağymyň hemde çoňur hormatlanylýan belent mertebeli prezidentimiz Arkadağly gahrman serdarymyň beýmeçşör ihlasy hemem öňden görjülükli paýgasy ýatyr. Bu şäher müňlerçe hojalygy, ýaşaýyş jaýy bilen üçin etdi. Müňlerçe adamlar üçin bolsa täze iş ornlary döredi. Bu ýerde hemme zat dünýä ölçeglerine kıvap gelýär. Ýaşaýyş jaýlaryna bolsa akylly öý ulgamy ornaşdyrylýar. Biziň hemmemizi bu ýanlaryan zat bolsa bu şäher türkmen hünärmenler tarapyndan guruldy. Howa, öňler täze imarat ýa bina gurulanda ýurtymyzda binagärçilikde dünýä belli bolan daşary ýurt kompaniýalar çağırılan bolsa, Arkadağ şäheriniň gurulşygyna, ýurtymyzyň gurulşykçylaryna, türkmen hünärmenlerine ynam milletler. Netije bolsa ine görşüňiz ýaly. Bu ajaýyp şäher halkymyzyň gurulşykda ýeten belent tepkitleriniň, gazanan ösüşleriniň aýdyň subutnamasy. Şäher gurup ulanmagy bermek bu entek işiň hemmesi däl. Esasy zat şol ulanmagy berilen binadyr desgalaryň öz wezipesini ýerine ýetirmegi. Edara kärhanalaryň işlemegi, adamlaryň iş bilen, ýaşaýyş jaýlary bilen üçin edilmegi. Her bir zatyň niýetlenen maksadyna gullyk etmegi.
Buların hemmesi gaty oýlanşykly çemeleşmegi talap edýän meseleler. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen bu meselelerin hemmesiniň halk üçin oňyn çözgüdi tapylyp, hemme zat öz bolmaly ýerine edil sagat ýaly hereket edýär. Arkadag şäherine bagtyar durmuş gaýnap joşýar. Yunus ählimize ma'lum bolşýaly köpetdagyň ajaýyp eteklerine, öňde barjy sanly maglumat aratnaşyk tehnologiýalaryna esaslanýan Arkadag şäheri dünýäde deň taýy bolmadyk akıllı şäher hasaplanýar. İlki bilen dünýä ýüzüne internet baglanşygyna, internet giňişligine eýe bolar ýaly ähli şäheriň içinden, ähli edaralardan, ähli ýaşaýyş jaýlaryndan optik süýüm geçdi. Ýokary tezlikli interneti şäheriň ýaşaýjylaryna, mihmanlaryna, hünärmenlerine el ýeterli etmek üçin. Ýene bir bellemel zat ähli şu ýerde görýän oduň kaçan binalar bar. Ak binalar, ak mermere betlenen ajaýyp binalar. Şu binalaryň ählisi ine ýörüýti akıllı şäher konsepsiýasyna laýyklykda gurulyp bina edilen bolýar. Bu diýmek ählisi şolaň uzak aralykdan smartfonyň, internetiň islenlik bir ýörüýti awzalyň kömegi bilen dolandyrylyp bilinýär. Çünkü gahrman Arkadagymyz akıllı Arkadag şäherini gurmak üçin esasy öz ünsini, öz zähmetini sarf etdi. Elbette biziň hem maksadymyz şu gepleşigimiziň esasyna mähman tomoşaçylarymyza, ähli raýatlarymyza şu akıllı Arkadag şäheriniň aýratyrlyklary we tapawutlanýan ýerlerini giňişleýin, gurrun bermek. Indi Yunus akıllı Arkadag şäheriniň bu aýratyrlyklaryny, bu gözelliklerini bir giňişleýin, gurrun bermek üçin aýratyrlykda iki bölünip bir tomoşaçylarymyza bir ogadan video şekile geçirip, ogadan pursatlar video şekile geçirip tomoşaçylarymyza ýetirýäli. Dogry ýa-da elbetde laşýan. Ödem diňe birinji tapgyr şu ajaýyp şäheriň gurulan ilkinji tapgyr şeýle tuwelimi uly giden kaçan yerleri, uly ýeri, territoriýany eýleýän bolsa, häzirki wagt elbetde biziň bir gepleşigiň dowamynda ikimiz egerde bir wagdalykda çykyş eden ýagdaýymyzda ýetişmeýär tomoşaçylar görüp. Şoň üçin hem teň diýişiň ýaly aýdaly bu tarasyna ýetin, bu tarasyna ýörüýti iki tarapdan, iki çetinden şu ajaýyp akıllı şäheri, Arkadag şäherini tanıştyryp başlanan. Başysyny mähman tomoşaçylar size taýýarlan bu gepleşigimizden daşlaşmaň. Elbetde siz bilen bugün bir akıllı Arkadag şäherine siýahat ederiz. Ýok. Bilşimiz ýaly her bir ýurduň, her bir metkeniň, milletiň taryhyny diňe muzeýlaryň bilen öwrenip bolýar. Muzeýler özlerine eksponatlar jemläp, şol eksponatlaryň kömegi bilen hem bir näçe halklara, esasanam öz milletimiziň gönül günaýdanmyzda ýaş nesillere biziň ata-babalarymyzyň näkili gaýtuwsy merdany we watansyjy bolanlygyny diňe muzeýlaryň kömegi bilen, ýagny şu ýerdäki bir näçe taryh we medeni ähmiýetli ýadygärlikler bilen şolar dogrusynda dol giňişlen öwrenip, görüm bilen görüp bilip bolýar. Gelin mehron adamlar bu muzeýiň içinde näkili taryh we medeni ähmiýetli ýadygärlikler bize garaşýarka şolar dogrusynda giňişlen söhbet teşkil edýär. Mehron adamlar giýrenden şeýler kaçan bina giýrenine öwrüňden göz ýetirýäňer. Bugün günü bu muzeý boýunça maňa kömek etjek, maglumatlary berjek, ýardym etjek umman hünärmen ekskursiýa boldum. Bugün günü Merzen Nuri bar. Merzen, salam. Salam. Ben Arkadag şäherinde taryh өлkäňiz muzeýine hoş geldiniz. Dogry. Merzen, sizem hoş gördük bugün günü. Bu ýerde näçe tan bölüm hereket edýär? Ben Arkadag şäher taryh өлkäňiz muzeýinde bäsden bölüm hereket edýär. Olar özgelerinde bir näçe bölümlere bölmek bilen olar garaşsyzlyk, arheologiýa, şeýle-de etnografiýa, tabiat hem sanat bölümlerine ibaret. Görüşimiz ýaly bu ýerde ulag we aratnaşyk ulgamy değişdirilýän bir näçe eksponatlar öýrkedilen, şolar bilen birlikde biziň ýurdumyzda ulag hem de aratnaşyk ulgamy ösürmek we batda öýrenili işler alyp barlar, ýani gahrman Arkadagly gahrman ýerdaýmy tarapyndan täze ýollaryň gurulyp ulanylmagy bermegi görüşimiz ýaly. Biziň ýurdumyzda hawa ýol menimler hem täzeden gününden özgörýär. Şonuň bilen birlikde 2016-njy ýylda hem
Allah'ın kuşunun şekillemeye edip kurulan hovanın hem bir yerde bellemek gerek şeylerde yani kıyına bilen halkımla soğuk verilen 777 kısımlı boyunlar hova olağın hem misal etirpiler. Mehruan adamlar ne özünüz çektim şu yerde yerleştirilen QR kodlara seredin. İslenlik bu yerdeki binalar hem şol konsepsiya eğriye mehruanlar. Yani açanla biz şeyle yağdayda QR kodu skanlan yağdaymızda menin telefonumda edir kodda şu eksponatlar vardı. Yani elim 52'ye Türkmenistan tarafından uçurulan Guinness'in rekortlar kitabına giren şeylik hem boyun 200 YR kısımlı hava gemisi idiriyor. Şeyde bizim bu qarasızlık zalimizde yurdumuzdaki ahıl pudaların hem den derecede ötüşünü görmek mümkün. Bu yerde görüşümüz yani 2017 yılda geçirilen 5. Aziyat oyunlarına soğuk verilen fakir yani alaviyadından fakir hasar ediliyor. Bu yerde hem görüşümüz yani Parfiya devletine tapılan ritonlar şeylerde medeniyet ve siyahat tülgümü. Yani bizim yurdumuzda medeniyet bilen siyahat tülgümü den derecede alt gidilmek bilen tarihi ya değerli şeylerde her zaman binaların kuruluş ayatınıkları öğren təsirini bilen tapavutlanıyor. Şeylerde şol binalara bizim mühim şahslarımızın adlarını takılmayan hem bir yer bilen bağlanışıklı olup duruyor. Şeylerde senaat, puda olsun, metalurgiya senaat olsun bizim yurdumuzda ahli yarası balıkları baylığı bilen yani kuruluşu için gerek olan ahli önümleri bizim yurdumuzda doğal derece üstün ediliyor. Aynı olsa gelin biz arheoloji alanımızın ekskursiyonu devam edelim. Başlayalım. Nasıl bir arheolog alanımızda esasen ahali vilayetinin tane yerleşen tarihi yadigarlar yani onların küçüldilen görünüşleri şeyle de onun maketleri yerleştirilen ne umuman Atoğuy. Bu seninle yanımız elbette bana tanışıyorsunuz, tanışışlarımızı tanışsanız nerede işli olup duruyor? Yani Köyünü Nusoy. Elbette, Köyünü Nusoy qalasına mehruvan adamlar. Adı rivayeti uğrulan Köyünü Nusoy qalasının içki quruluş tertibi, daşqı hayat ve yaşış tertibi şunun yal görünüşte olup duruyor. Devam edelim, başka nemeler var bu yerde? Bizim zalimizde yani ahali vilayetinin tane yerleşen yani Seyit Cemalettin olsun ilkinci dören o medeniyeti olsun şeyde ilkinci dören Zeytun medeniyeti olsun özgelerinde beyan ediliyor. Hem de şol yerde qabahtır işler geçirilenini tapılan tapınırlar bilen suratlandırılıyor. Ya değerlenmerde ahali vilayetinin tane yerleşme yani Parzepe değil vaatlandırılıyor. Görüşümüz yani Parzepe arkadaş şehir tarihi ülken öğrenci müzeyimiz hem Parzepe'nin binayarlık ayrıtını esasında kurulan müzey hasar ediliyor. Kahraman arkadağımızın 2016 yıla barıp şol yerden köyde böyle tapmağı ona qabahtır işler geçirmene bağdalga veriyor ve soyunu hem mirasa sarpa koymak, vatanı özgürtmek gelip ıglan ediyor. Bizim nuvası etnografiya bölümümüz bilen devam edelim. Mercan bizden enniki öňümizde garaşan bölümimiz gaýsy? Etnografiya bölümü yani etnografiya bölümünün özü etnografiya halk, grafiya ýa-da many anlatmak bilen halkların gelip çykyşyny. Şonuň bilen birlikde edim bölümleri, geyniş usullary, günnelik durmuşlar, giňişlerin görkezlen. Toýlama. Gaty dogry ýa-ni ähli görünüşli mulyajlaryň, maketlaryň, manikenlaryň usulen mehruwan adamlar häzirki wagtda ata-babalarymyzyň merdany ata-babalarymyzyň enekil görünüşde quyi qarşılar doğru değil mi? Kâr qarşıları ne var? Kâr gelirken filminde de bolşiýaly. Enekil görünüşde bu yerde näme işlemiş bolupdyr? Bu yerde Suudi Ermeniň usulen uny, işler yani. Odaýdan oýnanyşyň ýagdaýy görkezlen. Meşhur babyda hallamyň ýerýemiş gelenine ýaz pasly gelenine üzüm ýygyşy bilen dördörüm taşy türkmen gödellerinden umman başga da bir näçe zatlar şu ajaýyp ýerde öz meskenini tapdyr diýip belläsimiz gelýär, dogry mi? Ne bilişimde ýaly mehruwan adamlar 5000 ýyllyk gadymy tarih bolup
yer ýüzünde bolup geçen en kadim sivilizasiýalaryň beşliginiň hanyna girýän hatarına, ýagny Misir, Mesopotamiya, Hytaý, Hindistan hem de Türkmenistan ýörüýti alimler tarapyndan ikrar edilen kadim sivilizasiýalaryň biri bolmak bilen biziň merdany atabalarymyz şunun ýaly görnüşde ýaşapdyrlar, işläpdirler, döredipdirler. Şunun ýaly gözüň bilen görüp merdana pederlerimiziň bardygyna gowanmak, buýsanmak biziň bugun köwünde her bir ýaş neslin gönden-göne iňmir etmeli işi borjum gadyp durýan. Mene bu ýerde keçe edişlerini ýörüýti görülýär bu ýerde. Hakykatdan belläp geçdik keçe taýýarlanyş önümçüligi adekwaty UNESCO-nyň maddi däl milli medeni mirasynyň sanawyna da girdi. Bu ýerde biziň türkmenlerimize mahsus bolan toýdur bayramlarda oýnalan halk oýunlary görkezlen, ýagny özüden ýalyga towus oýunu bolsun, kuş oýunu bolsun, şeýle çağalyklaryň ýetginjeklerin oýnayan oýunlary giňişlerin görkezilýär. Umman bu ýerde başga da bilşimiz ýaly bir näçe bölümler hereket edýän mehriban adamlar ýaňy diýişmem ýaly özüňiz gelin görüň şunuň ýaly bir näçe güler ýüzlü hünärmenler tarapyndan ýerine ýetirilýän aýdyp berilen maglumatlara diň salyň ýa bolmasa ýok özüm öz başlyk aýlanjak diýseňiz her bir eksponatda ýerleşdirilen QR kod bilen siz özüňiz öz başlyk syýahat edip baý maglumata we tejribe eýe bolup bilersiňiz. Tomoşaçylar, milli liderler, gahryman arkadaşymyzyň parasatly başlangyçlary bilen ýurdumyzda kitaphanalary diýsen uly ünslerliýär. Elbetde Arkadaş şäherine ýerleşýän kitaphanada Döwlet Mehmet Azadynyň adynyň daqylmagy elbetde ilymy, bilime, kitaba has bir sarpa goýulýarlygynyň bir nyşany bolup durýar. Gelin häzir bolsa Döwlet Mehmet Azady adynyňky Arkadaş şäher kitapxanasynyň içine berip bu kitaphananyň içi bilen giňişleýin tanış bolalım. Ýörüň. Babalarymyz kitap okap oturan aňyrda dursun, onu dinläp oturanan behal däldir diýipdirler. Elbetde mehriban tomoşaçylar, Arkadaş şäheriniň tanışlygy bilen biz edil şu pursat Döwlet Mehmet Azadynyň adyny göterýän Arkadaş şäher kitaphanasyndan dowam edýär. Elbetde bu kitapxana bilen häzir bu ýerniň hünärmeni bizi tanış eder. Salam. Sizi bu owadan kitapxanaňyzyň bir işleýiş pursatlary bilen mehriban tomoşaçylarymyzy, ýagny kitaphananyň kitaplary bilen eger mümkin bolsa tanış etseňiz. Başlygyny Cennet, Döwlet Mehmet Azady adynyň Arkadaş kitaphanamyzda meni hoş gördük. Döwlet Mehmet Azady adynyň Arkadaş kitaphanamyz arkadaşly gahryman serdarymyň özüniň gelmegi bilen açyp ulanylmaga berildi. Bu ajaýyp Arkadaş şäheriniň her bir köçörleri, her bir binalary biziň bilinç şahsiýetlerimizin adyny göterýär. Biziň kitaphanamyz hem Döwlet Mehmet Azady adynyň Arkadaş şäher kitaphanasy diýip adlandyrylýar. Biz hem Arkadaş şäher kitaphanasyna rahmet çekýänlik üçin diýsem bahapda bol.
Ina kitapxana haqqında aytып beremizde bizim kitapxanamız 3 milyon kitap fondu üçün niyetlenip, şol uraqın özünde 600 okuyucunu kabul etmek üçün niyetlenmeli. Biz ina şu yerde bundan aşağı hem kitapxanamızda monitorlarımız bilen gerekli olan kitaplarımızı ve güzel şehrimizin bir neçe internet sahiplerinin usulen geçiriyat ve gelen okuyucu monitorun bilen özüne gerek olan malumatlar alıyor. Bundan aşağı hem bizim kitapxanamızda bu yıl 24. yıl Dehim Payxat Numani Maktumulu Prağı var. Tanrılar Maktumulu Prağı niyetlenen yıllık seriyemiz var. Şu yerde Arkadağ şehri, geleceğin şehri adlı kitabımız var. Bu kitabın içinde bizim güzel şehrimiz, akıllı şehrimiz, Arkadağ şehrinin kuruluşu var. Şöyle hem içi duruşuyla fotosuratlar bilen bedelen kitap olmuştur yani. Berde Arkadağlı kahraman Ferdarımızın Joker Payxatından veren ilkinci kitabı bir yaşlar beğenmeyen kitabımızın biri. Yaşlar vatanın dayanıcı adlı kitabımız var. Bu kitabın bize gelimize gelip kavuşmak için bir yaşları deyken bahsetti. Bundan başka hem berde kitap sergimiz var. Türkmen halkının milli lideri kahraman Arkadağımızın kitaplarından Joker Payxatından dören kitaplar olupdur yani. Elbette bizim kitapxanamızda esasen Türkmen halkının milli lideri kahraman Arkadağımızın kitapları sorulur. Yaşların arasında hem türlü yaştaki okuyucuların arasında ulufeyulen okulan kitap olupdur yani. Bundan başka hem edil şu yıl hem has doğrusu olur. Maktumulu Prağa değişik olan kitaplar. Maktumulu Atamızın kitapları has istebilirlik sorulayan kitaplar olupdur yani. Bundan aşağı hem bizim näme Arkadağ şehrimizde luqmançılık mekteplerimiz, hem saatçılık mekteplerimiz var. Esasy okuyucularımız bizim taliplerimiz olupdur yani ve mektep okuyucuları, esas okuyucularımız var. Şu taliplerimize gerek olan özlerinin okuları için gerek olan bir neçe kitaplar bilen özümüz hem hizmet ettir yani. Inni yansın kitapxananızda bir daha öňüp berdim. Mahım ýörüýti okulgalar, ýagny bir uly ýaşlylar üçin aýratyn okulga we açyk ýagdaýda we çağlar üçin aýratyn okulgalar bar ekeni sözümüz gowru bolmaz ýaly. Ählesin şu video şekli üstü bilen nählen tomoşaçylarymyza ýetirýär ýaly aýlanyp mümkin bolsa. Ökman, bunun esasy maksady okuyucu diýende tesli okuyan okuyucu var, tesli okuyan okuyucu var. Şöyle tesli okuyanlarımızı biz içine salıp okutýarsa, beýlekleri täsir bermedi ýaly. Tesli daşyndan okuyan okuyucu topada daşyndan okana alýada, kitap okana. Onu şöyle daş tarapynda oturtýar. Bundan aşağı hem kitapxanamızda çağacıklarımız için çağalar otağımız var. Ne görkemli hazır. Yörüte çağalarımızda üçünem yörüte ertek kitaplar çağalarımız var. Bu yerde biz hem öz gelenimizde çağacıklarımızda olan hizmetlerimiz. Dünýä bir türkmen diline däl, hatda ingliz diline de yörüte çağalar üçin, dünýä dillerine niyetlenen kitaplarımız var. Erteklerine bine görüşmeli ýaly mehman tomoşaçylar diňe bir türkmen diline däl, meselem aýdaly bir ingliz dili bolsun, dünýä dillerine diýişýäli esenlik dille bir ertekleri has okap tanışyp bilmeklerine uly bir yeňillikler döredilen, mümkinçilikler döredilen. Bel çağlar toğunun bedelşi çağanyň ünsini hasan özüne çekýärdi. Kitap olan howasynı artdyrmak, kahramanlary yerleşdiriler, şular ýaly bedeylerler, beleklerler. Näme özüňizde kahraman Arkadağymyň şular ýaly Arkadağly kahraman Ferdarymyň bir de şular ýaly ajaýyp bina gurup bermeli we şular zähmet çekmäne mümkinçilikler döretdiren üçin sag bolsun aýtýar. Mahım bu otağdan çıkan yerimizden görüşümüz ýaly men pikirimçe daşky okulga mukadip pikir edýän şeýlemi? Açyk ýagdaýynda okulýan okuldan bolupdyr ýa. Ene berde o hojat edebiýatlaryny okudaga değişir kitapları tapmak mümkinçiligimiz var. Ene berde bolsa kitap müzeyimiz var. Biz observatoriya hizmetimiz bilen
gençlerini tanıştırmak için Fen Teknologiyalar ve Howpsuzluk bölümünün müdürü Kerim, salam. Sizi iş tähmet edaranızda hoş gördük. Eger mümkin bolsa mehriban tomoşaçylarymyz şu observatoriya boýunça gurrun berseňiz. Hem arkadaş şäherimizde döredilen uly mümkinçilikleriň biri kitapxanamyzda teleskop enzamyny oturdulmagy. Hem şu teleskop enzamy arkaly gejäniň garaňky wagtynda gümmelleriň açylmagy we şol teleskop enzamy arkaly bir okujylara, astronawtlara ýyldızlaryň, planetalaryň, galaktikaryň hereketini öwrenmek üçin bir uly mümkinçilik döredilen. Mehmet Azadadyndaky Arkadağ şäher kitapxanaňyzyň içi bilen bir giňişleýän has düşnükli ýagdaýda tanıştyranyňyz üçin mesela işinizi üstünlük arzu edýär. Biz hem sizin işlerine üstünlük arzu edýär, hem sizin için gaplarlar açyk we dürli ýaşap okuwçylaryň için hyzmatlaryňyzdan şular ýaly gelip durur. Köp sag bolmagyň okuwçylaryňyz kän bolsun. Sag ol. Ene mehriban adamlar şu günü şu ýöre tutmak mektebi barda bize gurrun merje günärmin bolsa Rahim Niyaz. Rahim muallim. Hoş geldin Yunus. Sağolun şeýdiň. Elbetde bilişime diýäli ilkinji ýyl, ýani 2023-nji ýyldan başlap özüne talipler kabul edip başlady. Ýani Fatih Barfatyň ýürüýti Arkadaş şäher ýürüýti tutmak mektebi orada. Doğru öyle kesin. Şonu şu ýerdäki ugurlar bölümi hakynda bizi gyzyklandyrýar. Şonu dogrusyny aýtyp berseňiz. Sadece Barfatyň Arkadaş şäher ýürüýti tutmak mektebini esasan naqqaşçylyk, sunmaty dizayn, sunmaty koreografiýa, sunmaty kirşi saz gurallar, sunmaty şeýlede üflem gaqylçanýan saz gurallar, sunmaty saz nazariýeti ýalyk bir näçe bagşyçylyk, sunmaty halk saz gurallar, sunmaty ýalyk bir näçe ugurlar özüne jemleýär. Onda toporlaýyn orkestr esasynda tapaklar geçýärler, şol sany ýeke bara tapaklaryny esasan taliplerimiz öz moýnamlary bilen tapaklarını ýygy geçip durýar. Garap ähli mümkinçilikler şertler döredip berilipdir. Häzirlikçe Sahyja Barfatyň Arkadaş şäher ýürüýti tutmak mektebi edir şu wagtyň özünde 50 sanak talip özüne kabul etdi. 50 talip. Kurs boýunça nesip bolsa her ýere geçýär. 40 goruluk bolmak umuman aýdanda. Umuman aýdanda 240 goruluk. Onda bizdäki maglumat dolusyny aýdanda şeýle görnüşde öyle. Bir saýyň uwagyň seferler Rahim ol girip görbelermi? Näke ýaly? Elbetde edir şu wagt ýürüýti fortepiano bölüminiň otagy taliplerimiz halipalar bilen tapaklaryny geçýän wagtynda. Tato başladım sizden soň. Assalamu aleykum.
olayım. Saat dinledik devam ediverelim yoluna. Sağ olun olayım. Tamam işte. Ne görüşmedi Ali? Rahim olayım. Hakikaten taliplan da oluyordu da okumağı öğrenmek için şartlar döretip verilipdir. Şimdi Ali adır ne hormatly prezidentimizin döretip vermegine gen mümkinçiliklerinin esasında bir näçe bähleşikleri gatnaşar, şolarda da derwayt yerleri alar dep umid edýäs. Doğru, öyle kesin. Dürüstlük ardı ödýäsmyndan meýlägim. Bähleşiklere ýan ýakyny bizim molimimiz gatnaşdym. Tahyň paýhasy maglumatyny ol Praga diýip bähleşik geçirildi. Şol bähleşikde de arkadaşly gahrman serdarymyzyň şat erpaýyna münasip boldy. Saat döretmek sunmaty boýunça molim ýaş molimlerimden biri şat erpaýyna münasip boldy. Ol gaty gowanlarjy bu ýa-da da mundan meýläm şoňal üstünliklerimiň köp bolmagyny ardy edýär. Rahim olim, ýanky aýdan gurulanyňyzdan bölümleriňizden başga haýsyna bar köp bilersiňiz. Nakkaşlyk, sunmaty şol sany suratkeşlik, dizayn sunmaty esasan sunmatyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Ne ýürüýte taliplerimiň Doğru. iş prosesi taliplerimizin sapak geçip duran fırsatları. Esasen surat çekmekte taliplerin öňünü görüp duran suratyny nähil ähende nähiller hep bilmek. Mundan meýlekde Rahim olim işleňizde sirlik arzu edýän indi biz gurasaňyz başga ýürüýte binalara diskarlygy da ýoly düşdi. Köp sag bolun sizde. Sag bolun geleniňize. Sag bolun. Diňe saglyk görüşelim. Sağ olun Rahim olim, beren täsirli görünýäňiz üçin mundan meýläm ulusçylyklar arzu edýäs işleňiz. Köp sag bolun. Halıma eyledin zabun, kara saça sanmadın, öldürsem rabi bugün, ay boynuna kay, evlavri bilen. Yutonuk kısımlı elektrobuslar terigata ayağı çemeleşmekte aňry baş çödügüt bolup hasaplanýar. Elektrobusların esasy aýratynlygy olaň adam aýdyp duranlar. Olar ýüz götürüm elektrik energiýasy bilen işleýärler. Bu bolsa ekologiýa, howaň arastalygyny gorumaga uly kömek edýär. Her oturgucunun gatdalyna nähwan tomoşaçylar ýan kompýuterleri, meselem ýa-da ykçam telefonlary güýçlendirmek üçin USB birleşdiricisi bar. Şoň üçin hem telefonyň ýa notebookyň zaryady guturyp barýar diýip alada etmek gerek ýok. Barmaly ýeriňizde barýançaňyz arkaýyn el telefonlaryňyzy ýa-da bolmasa notebooklaryňyzy zaryada goýup bilýärmiz. Nähwan tomoşaçylar ine görüşüňiz ýaly elektrobusyň ortaky gapysy elbetde ýörüýte mümkinçilikleri çäklendirilen raýatlar üçin amatlyk döredilen ýörüýte mümkinçilikleri çäklendirilen raýatlaryň arabalaryny elektrobusy mündirmek üçin ýenilik döredilen bu bolsa arkadaş şäheriniň akylly şäheriniň ýene bir raýatlar üçin ýeňillikleri bolup durýar. Şu pursatda gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň alyp barýan işlerini köp sağ bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sağ bolsun, alyp barýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, ine-de bu şäheriň ýene bir aýratylyklaryndan biri, ýagny her bir gelýän mehmanlar haýrany goýan zatlar bu ýerdäki aýratyn innowasion tehnologiýalar bolup durýar. Ýagny hazırky wagtda men ýörüýte programmanyň kömegi bilen şu ýerde iň bir hormata syýylyga münasip gözüň ýagyny kelýär diýende bu biziň üçin hakykatdan ümit köşkden bolan elektromobil taksilary çağırdy. Elektromobil taksilaryň görünüşi barada aýdynlygy häzir näde? Häzirki wagtda öňe gelipdir. Dogry ýagdaýda sizi tanışdyrmaga hoýan mehribanlar.
İlkinci nöbetde programma priложение barda aýtmakam elektromobiliň özü barda aýdasym gelýär. Bu ýagdaýda siz arkadaş şäheriniň çäkleriniň her bir gitjek ýerinde şunuň ýaly kaşan, şunuň ýaly ajaýyp täzirki zaman avtomobili çağırıp bilýär. Bu avtomobil Jack YJ7 katımly avtoulog bir näçe görnüşleri eýem arkadaş şäheriniň mehmanlaryna we ýaşaýjylaryna hyzmat edip gelýär. Doğallygyna LED optika eýe bolan şeýlekem ýörüte panoramik we panoramanyň üstünden lukly ýürüte ajaýyp bir näçe mümkinçilikler özünde jemleýän avtolog bolup durýar. Doğallygyna elektrik bolup durýar. Ýagny haçanna bir kuwatlylygyny, ýagny zaryadyn dolduran ýagdaýynda 400 km çelli hereket edip bilýär. Arkadaş şäheriniň içinde ýa bir näçelerini hereket edýärligem onarly buýsanarly zat. Gelingine mehribanlar içiniň beýleki avtomobillerden tapawutlanýan ýa tapawutlanmaşlar dogrusynda elbetde ýürüte içine girelim we içinden hem söhbetleşmemiz dowam edelim. Ýörgün. Toyla, assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Arma işlerine bilen. Onu kemerlemez takacağız, o yola düşverelim. Arkadaş şäheriniň gözli ýerlerine aýlan bir mümkin bolsa. Başlygyna. Sağ olun. Şol bilşime diýäli arkadaş şäheri hormatly prezidentimiziň arkadaş gahryman serdarymyzyň milli lider gahryman arkadaşymyzyň tagallalary bilen rahmet çekip ýördiňiz. Şahtolog bilen. Nasam bir wada özüňizden avtologyňyz özüňizde bardyr hususy döwrden. Elbetde olam ýangıç bilen işleýän avtologdur. Meňpikrimçe täze elektromobiller biziň ýurdumyzda hem täzirlikde gelip başlady. Ondan şu ýangıç bilen işleýän avtomobilden elektroavtomobile geçmek näkili? Sürüňde rahatlyk şertler we ýylyň ähli passyna sürmäne rahatlyk funksiýonlary bar. Doğru. Ola hem oňa ýetesi zat ýok. Näder kwatda ýerde adamlar içinde oturuyor, avtomobil bilen hareket edeceğiz yürüyüşü, ak yollardan böyle. Bir da adım söyleyeyim, elbette özüňiz de meşhur, özüňiz de söyleyeyim, avtomobil düýbünden diňe şu yürüyüşü soğuduculan kondisionerlaryň sesi bolaýmy, ventilyasiýa düýbünden sesi ýok sebäbi doğallygyny elektrik ýagdaý bilen işler. O zaman ýalnys şöyle noktany yürüyüşü zaryada goýulýar, şeýlemi? Zaryada goýulýar. Zaryada nerelerde goýýar meselem? Zaryada garaşymyz bar. Aha. Şu taýda 1,5 sagatyň dowamynda zaryada goýulýar. 1,5 sagatda dolýar. Ne avtomobilin özü baradaýdanmyzda, ne mehriban adamlar tirleşýän ýaly multifunksional görnüşde dol ýagdaýda ýerleşdirilen bir näçe amatlykları özüne jemleýän ýürüte 10,6 joulnyk multi ekran ýerleşdirilen soğuducular umman häzirki wagtda häzirki zaman avtomobilden näme bolmaly bolsa şu avtomobilde dol görnüşde ýerleşdirilmeli. Özüňem dizayn tarapy ýankan birleşim ýaly dünýä belli brand avtologlar öňdürji dizayner bu ýerde iş geçirilýär gün görnýär. Şu sebäpden hem dizayn tarapdan bir täzeçilik mukadip edýän biziň ýollarymyzda. Ina geçiriş korobkasyny özüňiz seýleýäňiz gaty üýtgeşik häzirki zaman ähenlerde ýerine ýetirilen we start stop knopkasy we berde hem elektron ruçnikler bilen üçünetilen. Avtomobiliň tezlik ýagdaýy, meselem käbir ýagdaýlarda bolýar, toýla 100 kilometr näçe sekundda geçýär diýip ýa-da umman tezlik ýagdaýy näkirak siziň pikiriňizçe? Ýeterlik tezligi bar. Beýleki ýalnysly avtologlardan Doğru. Goşak derler. Goşaklar güýçlü. Häzir kwatda bilşimi diýäli, esasanem bu avtologlaryň mehriban adamlar düýp maksady, düýp mazmuny dünýä ýüzünde eko ulgamy, eko siýasaty gollamak bilen ýaşyl zolog döretmek, azon gatlygyna bir oňyn peýdal täsir getirmek maksady bilen kimde ýangyşdan çykýan bir näçe ziýanly gazlary ýok etmek, olary iň bolman şu sebeplerde az yerine yetirmek maksady bilen ýürüýte dünýäniň bir näçe öňde barjy ýurtlaryna, ýagny Tesla, Jack Motors ýaly bir näçe kompaniýalar tarapyndan häzirki wagtda iň bir döwrawak görnüşdäki avtologlar öňdürilýär. Häzirki zaman innovasiýon tehnologiýalar bilen bilelikden şu ýerde rejim wajdeňe diýip, ýagny sürüş mümkinçilikleri diýen görnüşde biz görüp bilýäris. Slab bolanyny goşak ýagdaý, standart adaty, güýçli we öçürilen ýagdaý. Bu ýagdaýda toýla annesiň aýdyşyna diýäli şol haçanna gar bolup kış ýagdaýyna ýa yer doň tipýän ýagdaýyna ýere agram bermek maksady bilen ýürüýte çeýil tekerleriň tipmazlygy we sürüje rahatsyzlygyň döremezligi üçin döredilen ýa-da doğrudan şu görnüşlerden saýlaýan we bu ýerde sürüjiler bilşimi diýäli ýurdumyzyň avtologlar agentliginiň düzüminde rahmet çekýän ýürüýte
tecrübeli sürücüler. Elbette. Şu sürücülerin kömegi bilen bolsa halkymyza we Arkadaş şäheriniň ýaşaýjylaryna hem de mihmanlaryna oňyn netijeli we ýokary derejedäki hyzmatlary ýerine ýetirýärler. Şeýle ajaýyp awtologlarda meňe pikirimçe işleýärliňizde zähmet çekýäningizde hoşal bolsaňyz gerek, dogrydan. Doğru. Şeýle mümkinçilikleri işlemäne döretip berýän arkadagy serdarymyzyň, arkadagymyzyň janlary sag bolsun. Alyp barýan işleri elmiden we ruwaşlyklary beslensin. Sağ olun şeyden, toyla. Arzu olana hasıl bolsun, mundan melämi işleňizde size de sürlükler arzu edýär. Hormatly adamlar, hormatly watandaşlar, ýyllaşyňyz ýaly bizde has häzirki wagtda dağ efektlerine ýakynlaşdyk. Enedir Arkadaş şäheriniň görogladynaky döwlet atçylyk sirkiniň öňünde durup. Ýörüň mähruwalar hem bu sirke gireliň we häzirki wagtda ady ruwaýaty bilen bedewatlaryň ýagny şu bedewatlar bilen baglanşyk alyp barýan işlerde taýýarlanýan çykyşlar dogrusynda inniki gatnaşyjak bätleşikler barada gyzykly protokollary we gyzykly maglumatlary size ýetirelim. Başlayalım. Bellemeli zat mehriban adamlar bu yerde Arkadaş şäheriniň görogladynaky atçylyk sirkine üns bermeli zat bu yerde atçylyk sirki beýlek sirklerden tapawutlykda bir näçe türkmeniň göz goýunçyny namys arna denilen atçylar we atlar ýörüte bir näçe seýisleriň kömekleriniň esasynda bu yerde ýetişdirilýär. Ýaş turgoller bilen bilelikde turgolleşdirilýär. Umman dünýäniň bir näçe ýurtlaryna geçsek inniki bätleşikleri de taýýarlanýar. Umumlykda sirkiň özi bardy görünmerimizde 1500 tomoşaçylar niyetlenýär ýa-da zaly çykyş edilýän esasy manej, turgolleşik manejy, lukmançylyk, garderob, grim, kassa, texnik we hyzmat ediş, 3 dorlyk açkany oşuňa mendeş bir näçe ýörüte iş we dinjaş otoglar bilen dogry ýagdaýda üçin edilen bolýar. Ýörüň ähwallar nem şol ýörüte uly saxlanýan uly manejy size görkezýär. Ene mehriban adamlar ýyllaşyňyz ýaly Milli Zer Gahraman arkadagymyň we hormatly prezidentimiz arkadagyl Gahraman serdarymyň başçylygyna şeýle guruluk bolmagy berilen kaşan binada elbetde ilkinji nowatda her bir ýetiljek üstünlikleriň we inniki gazanyljak we ýetiljek ýokary derejeli sepkitleriň guwaty we beýany bolupdyr. Çünki şonuň ýaly ýerlerde turgolleşip geçmek, okuw sapaklaryny geçmek, işimde ýaly Avanna Afadyna Halkara Açylyk Akademiýasyny görýärdi. Şu ugur boýunça niýetlenen we gönüktirilen bir näçe talip ýaşlar bilen bilelikde bu ýerde bir näçe halifalaryň hem bu orada näýem tejribe toplan ýörüýte adamlaryň sirkini otunnaky öz pikirlerini, bilimlerini hasy bilelikde çuňlaşdyrmaklary esasanam şu ýerdäki alnyp barýan işleriň ýokary derejede gurnalýanyny ýene bir gerek tutnamak bolan. Häzirki wagtda bu sirkde mehriban adamlar Arkadaş şäheriniň ähli ýaşaýjylary we mihmanlary üçin hatta bir näçe ýerlerden daşary ýurtdan mihmanlar gelenler şu Arkadaş şäherine eden tiýatlaryny hökman suratda şu atçylyk sirkine getirilýär. Çünki bu sirkde bir näçe edilýän çykyşlar hakykatdan ruhuny gösterýär we türkmen atlarynyň nähil derejede bilen wagty we bilen sarpaýa edilýän ýene bir gedek aýdyň suwdy bolýar. Eger-de siziň hem ýoluňyz Arkadaş şäherine düşdi, hökman suratda görogladynaky döwlet atçylyk sirkine hökman suratda gelip görüň, bu ýerdäki çykyşlar bilen ýakyndan tanyşyp bolun.
Nätileşine diýäli ýörite sirkdan çykamyda, soňra bu ýere, ýagny Awan Naif adına halkara atçylyk akademiýasyna ýola düşýär. Elbetde bu ýeri öz arhitektura taýdan gurulşy bilen binalaryň içinde tapawutlanýar diýsem ýalňyşmysam gerek sebäbi häzirki wagtda bu halkara atçylyk akademiýasyny özüň bellep geçdim. Sebäpde häzirki wagtda Amerikada Aziýa sebäpinde ilkinji atlar bilen baglanşykly ýokary bilimi berip bilýän akademiýa hökmünde, ýani ýokary okuw binasy hökmünde häzirki wagtda nätileşmeden ýaly ýörite arhitektura taýdanam atlar bilen baglanşykly gurrun edilýändigini gönül bildirir. Çünki nalyň durmagy hem ýaşy edim gylymlaryň dowamy bolýar, hem de elbetde atlar bilen gönül baglanşykly at elbetde nal bilen aýrylmaz baglanşykly bolup durýar. Gelin giýereliň içinde alınıp barýan okuwlar barda, işler barda, hassa bir söhbetleşik edelim. Umumyň size ýarar diýip umyt edýärem. Yaşanan adamlar bugünkü günü Awan Naif adına Halkara Atçylyk Akademiýasy bilen men tanıştyrjak boldum. Bu ýerde taliplere alyp bilim berýän Dayan Şereýew. Dayan bolyp salam aleykum. Hoş gördük bugünkü günü. Eger de garşy bolmasaňyz, ýöreýän ýagny syýahatçylyk edýän ýagdaýymyzda söhbetleşme dowam edelim. Bu ýerde bilşime diýäli Millili jar gahrman arkadaşymyzyň tagallalary bilen hormatly prezidentimizin başdollygyna hut özüniň gatnaşmagyna bu ýerde 1-nji sentýabrda açylyp durulmagy. Häzir wagtda näçe fakultet hereket etýär? Ne, ilk öğrene manfaatlar biyolojik doktorman hoş geldiniz. Awan Naif adına Halkara Atçylyk Akademiyamyzda ine häzir bu wagtda biziň 2023-nji ýylda kadar ferlary bahtiyar ýaşlarymyzda hormatly prezidentimizin özüniň şu ýere gelmegine apata bermegine Awan Naif adına Halkara Atçylyk Akademiyamyzda açyldy. Özüm görýän taňyň içine häzir bu wagtda biziň akademiyamyzda 2 sany fakultet hereket edýär. Ýani atçylyk fakulteti, şeýle-de atçylygyň veterinariýa fakulteti. Jemi 7 sany taýýar, ugy ýany bakalavr. Aha. 2 sany bakalavr. Ýok, 2 sany hünär. Düşündüm. Hünärler haýsylaryň? Hünärler berde veterinarlyk bançylygy şeýle-de açyk hünärler. Başdan anla şu sözümiň şupertydyn laboratoriýa bar aýryň. Başdan. Ile bilen mehrwarlar diýilýär ýörüýte, ýeňişi bilen çalışdyk şu wagt. Many başgyny düşündirýär. Näme var? Ine şu wagtda ýany bellek geçmeli. Awan Naif adına Halkara Atçylyk Akademiyamyzda esassy bir beýleki ýokary okuw mekteplerinden tapawut berýär. Bizde okuw maksatly barlahanyň laboratoriýalary bar. Şu okuw binamynyň içinde onuň ataky uniwersitet. Onun içinde häzirki wagtda bir molekular genetika barlahanyna şu ýerde esasan bir gahryman arkadaşymyň hormatly prezidentiň özüniň bir ahalteki bedewleriniň araşdyrmagyny, tohum araşdyrmagyny Nesi geçicilik äsletlerini öwrenmekde üçin niýetlenen ýörükde barlahana laboratoriýa şu ýeri molekular genetika barlaklaryny geçirmek üçin ene taliplerime bilen okuw sapaklaryny geçmek üçin ýörükde niýetlenen. Bular ýörükde laminarny şkaf has bir hukra gözüňe düşüp biläjek erginler bilen işlenenler ýörükde şu ýerde 2 sany tertemiz şeýit goýup aýna ýapyk görünüşini hem ýüzüňi o kelle böleňi hem ähli beden böleňi o gora taklamak üçin ýörükde. Bu aýlanýan ýörükde awzalçyklary näme? Bular vortex diýilýär. Vortex bularny aýlanmakdan esasyndan mysal üçin aýlanmakdan esasyndan şol erginleri garmak kömek edýär. Aýlan. Bu garmak üçin niýetlenen. Onda näme beýlek şol simulyatorlar diýilen trenajörler şolary tarapy ýollaşýar. Başdan. Ene mehrwan adamlar, hormatly watandaşlar, ýyllaşyň diýäli, häzir wagtda ýörite tejribe hany, ýani simulyatorun ýerleşýän otagyna bu ýerde de ýörite muallim bar. Töhmet muallim, hoş gördük bugünkü gününe. Ene ýyllaşymy diýäli töweleme bardaşyndan gyzykly zady meňde, o ýerde de türkmen umumyň göz goňjy bolan bedewler bilen baglanşykly bir näçe tejribe işler alyp barýar. Dogry belläňiz, häzirki wagtda biziň ahalteka bedewlerimiz bolan atlarymyzy öwrenmekde häzirki wagtda giň mümkinçilikler döret berdi. Hormatly prezidentimiz muňa mysal biziň ýurdumyzda häzirki wagtda açylyp ulanmagy bilen biziň ýokary okuw jaýymyz bolan Awan Naif adına Halkara Atçylyk Akademiýasyny muňa mysal etdirmek bolar. Ine häzirki zaman kaşan simulyator bolup durýar. Ine ilkinji nowatda şeýle aýagymyzy ýerleşdirýär, soňra ýa-da. Dogrymy? Şeýle görnüşde. Indi muallim
Jylymy? Jylyň ýöriýte tutuş usullary bar. Bir häzirki wagtda çapawlarda tutulýan görünüşi bilen bu görünüşdäki tutulýanyň tapawutlary bolup bilýär. Bu ýerde 3 tane ýöriýte sensorlar oturdular. Şu sensorlar esasında atyň hereketiniň çalt, hayal şeýle hem ýa-da öňe hereketleri ýerleşdirmek üçin şu sensorlar üstünde amal aşyrylýar. Bu ýerde görýän düğmelerimiz bu düğme atyň hereketini togtatmak üçin. Bu düğme atyň hereketini güýçlendirmek, çaltlandyrmak üçin. Bu düğme hereket edip barýan aty, ýagny simulatory Startda umuman durdurmak üçin. Hakykatdan hem öwren ýagdaýymyzda ýene ekran edýät adamlar öwründen filmleşige ýaly bir simulator bolsa ruhuny alkanlaryp beýgelýän zatlar biri bolupdyr ýa. Molim köp sag bolun. Düşündürýärmiz üçin tomuşuşlarymyzda da has bir gadaky bolardy. Ümit edýän özümi saklaýar, näşe diýip, bedewat saklanan ýagdaýymyzda elbetde bedewatymyzdır ýa. Umman mehriban adamlar millilizer gahrman arkadaşymyň we hormatly prezidentimiň taýyfynda biziň türkmen taliplarymyzda şeýle ajaýyp şertler döretip berilýär. Muňa da elbetde begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Yol suat manejimizde geldik. Yapık manej. Yapık manejimizde häzir häzirki wagtda taliplerimiz o ýöriýte molimlerimizni türgün meşgullarına geçýärler. Elbetde ahirteki bedewlerimiz. Onda bu ýerde açylyk akademiýasynyň içinde bedewler hem saklanýar da, bu sağlykda. Taliplerimiz bedewlere teredýärler, ýygy edýärler. O zor gelýän talaplary, veterinar hyzmatlaryny ýerine ýetirýärler. Onda gönümmel ýagdaýda bar, hem tejribe hem gönümmel bar. Teoriýa taýdan hem işläp, man gaty ýokary derejede bilimler berilýär eken. Onda atyň özi bilen dal bedewatymyz bilen taliplerle ýakynan tanışaýlar. Başlygyna. Ilk bilen Arslan molim, ata minjek bolanda başlamaly zat näme? Ata minmek boýunça başda gelýände at bilen bir esasy tanışmak, sympalaşyp şu atdy özüňe dost edinmeler. Ondan soň sympalap bir çep tarafından, atın çep tarafından bir bu bolsa esasy ýerimiz. Onu münüňizde şunu şeýle tutup çep aýaňyz bilen basýaňyz. Basyp şundan ýapyp gönü galyp, gönüm şey oturýaňyz. Mehriban adamlar şunun ýaly ýagdaýlar bilen döretip berilýän giň şertleriň we mümkinçilikleriň esasynda adekwatda Awana adyna Halkara Açylyk Akademiýasynyň muallimleri we talipleri biziň ýurdumyzda atlarymyzyň halkara awraýyny barha beletleri götermek we pellehanlarda ilkinji ornlary eýlemek, çelikem ýatdan çykmajak çykyşlar gurnamak boýunça şunun ýaly sallamly işleri ýerine ýetirýärler. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağımyň we hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallalary netijesinde Arkadaq şäheri ýurdumyzyň jemgyýetçilik saglygy goraýyş ulgamyna almyň gazananlarynyň bu ulgama öňde barjy usullary we tehnologiýalary şol sanly ulgamy üstünlikli ornaşdyrmagyň aýdyň misaly bolup durýar. Arkadaq şäherindäki saglygy goraýyş ulgamynyň desgalary iň ýokary halkara ölümlerine laýyk gelýär. Özünde bir näçe desgalar birleşdirýän Gurbanuly Berdimuhammedow adyny çağalar sagaldyş dikeldiş merkezi şäheriň durmuş düzüminiň möhüm bölegi bolup durýar. Şol düzüm ähli görkezjiler bagatda halkara ölümlerine laýyk gelýän saglygy goraýyş ulgamynyň bir näçe desgalaryny özünde birleşdirýär. Şolaryň hataryna 350 orunly köpgürli hastaxana, 150 orunlyk onkologiýa merkezi, 150 orunlyk eneýäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezi, tiz kömek merkezi, saglyk öýi, ýürütülişdirilen ulaq serişleriniň durly görnüşleri bolan uly avtomobil kompaniýasy bar. Dünýäniň meşhur öňü öňürjileriniň iň döwri wagt enjamlary bilen üpçün edilen bu desgalaryň ählisi Arkadaq şäheriniň saglyk goraýyş müdürliginiň garamagyna degişli bolup, onuň binasy esasy we ýanyşyk jaýlardan ibaretdir. Şäheriň saglyk goraýyş edaralaryna durly ogurly, ýokary hünärmenler zähmet çekýär. Bu ýerde durly keselleriň öňüni almak, anyklamak we bejermek üçin ähli şertler döredilipdir. Hastaxana Germaniýanyň,
Niderlandlar padşalygynyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Italiýanyň, Ýaponiýanyň öňde barjy önüm öňürjileriniň iň döwürbap anyklaýyş we bejerç enjamlary bilen enjamlaşdyrylan. Gurbanyguly Berdimuhammedow adyny ahwanarlyga metäs çağalary kemayet bermek boýunça Haýyr Sagabat gaznasynyň ştab-kwartirasy Arkadağ şäherine ýerleşýär. Gazna tarapyndan nysанperwerlik kömeginiň izigderilip berilmegi türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyna döreden ýaxşy desturlarynyň dowamaty atarlýanlygyny görkezýär. Tanımal şahsiyet bir näçe döwlet syýlaglarynyň eýesi, lukmançylyk ilimleriniň doktory, Saşy Dursunowaň adyny göterýän Arkadağ şäher lukmançylyk orta hünär okuw mektebiniň öňünde durs mehriban tomoşaçylar. Gelin hemmämiz bu binaň içine girip ýaşlaryň bilim alýan okuw pursatlaryny we binaň içi bilen giňişlerini tanış bolalım. Videony öçürmäň bilen daşlaşmaň. Salam muallim, eger mümkin bolsa mehriban tomoşaçylarymyzy şu Arkadağ şäherine ýerleşýän Saşy Dursunow adyny Arkadağ şäher lukmançylyk orta hünär okuw mektebiniň binasy bilen bir okuw pursatlary bilen eger mümkin bolsa tanış etseňiz başlaýyn. Ýere muallim. Berde Saşy Dursunowaň ömür döwletçiligi alan medallary, diplomlary berde. Şu Saşy Dursunowaň öýdi, Saşy Dursunowaň ömür döwletçiligi esasyny arymlyk derejesini gorady. Hemmeler şu taýda görkezden haýsy näme hormat hatlaryň görkezden esas edermeligi üçin gahrman denana berilen Lenin, Gyzyl Ýyldız, hormat nişan orderleri edermeligi üçin, söwüşçün hyzmat üçin Atkalan Lukman bolan Türkmenistanyň Atkalan Lukman diýen derejeler için adlaryny berilenişdi. Küçük çağalamada hawa esas ilkinji kömek beriş nemeleri var. Onları görkezip böyle berde bu çağalar üçin aýratdy trupkalar var bizde. Onu berde bizde hökümet urat öýkün ýürek reanimatsiýasyny geçirmek üçin ana berde ýürüýtün neme var. Bunun esasında biz hökümet neme geçirip bilýär. Öýkün ýürek reanimatsiýasy ilkinji kömek berýär berde. Şeýdip atýar, görkezden taliplar bilen bilýär. Berde hawa
aparattır şu. Bulamış aparatı şu dakkanlı mı? Ha, yürütür bunu koyar. Aparat şu ilkinci kömük veren ödüne gelmesi. Onun bilen bir müstehcen akar olmasa biz hükman onu nemelemiz var. Ha, bunun bile demeriyat. Taliplamı gelmesi bile o öykün yürekli namazını geçirendir. Şunun üstü bilen ula adamlar da geçirip biliyat. Olam çağlardı. Hava çağlardı. Ayratını geçirip biliyat. Çok sağ olun. Taliplamı arterial kan basışı, davleniyan ölçeyeler, puls barlap biler, bu tayda kan basışını da ölçeyet, yine berde berklen hükman surat onu berde pulsu barlama öğreniyeler. Talipler şunu tutup pulsu işlep duruyor, pulsu barlama öğreniyeler. Ha, yine berde aparat koyulun, şu yürüte berkidilen şunu da sağlayat, biz şunu metelen şunu kadalat sağa getiriyor, yürümü 60 koyup, onun berden şunu bir görközüp biliyor. Şu tayda davleniyatını sağlayat ödünü, şu aparat sağlayıp duruyor. Malum, Saçı Dursun ve Adem Naqi, Arkadağ Şeker Lukmançılık Orta Hüner Okuw Mektebiňizde talip ýaşlar üçin haýsy uğurlar boýunça bilim berýäňiz malum? Bizim Saçlı Dursun vadyndaky Arkadağ Şeker Lukmançylyk Orta Hüner Okuw Mekdebimizde talip ýaşlarymyz dürli uğurlar boýunça bilim alýarlar. Meselem diýeli şepagatçylyk işi, hirurgiýa uğurlu şepagat üýeleri, şepagatçylyk iş, pediatriýa uğurlu şepagat üýesi, maşgala şepagat üýeleri, onuň fizioterapiýa uğurlary bar, onkoloji şepagat üýeleri, onuň laboratoriýa işini anyklaýyş, felşer laborantlarymyz taýýarlaýat berdi. Göbek enelerinin esas ondan soň stomatologiýa we ortopediýa hünärleri bilen talip ýaşlarymyz bu taýda bilimler alýarlar. Köp sağ olun muallim. Alyp barýan bir ullakan işleriňizde biz üstünlük ardy edýät. Talipler size de okuwňyzda geljekki taýlap alan hünäriňizde üstünlükleri ýar bolmagyny tüýsüregimizden ardy edýät. Okuw binaňyzyň, täze binaňyzy ýene bir gezek tüýsüregimizden gutlaýas. Goý awraýyňyz hemişe belent bolsun muallim. Sağ olun. Indi bolsa biz mehriban adamlar Arkadağ şäheriniň näsirleşiňiz ýaltabar Ataýewa köşesiniň ugruna ýerleşen Arkadağ şäher Amanqul Mammedow Adem Naqi Döwlet drama teatrynyň öňünde dur. Elbetde özüňizden bilşiňiz ýa-da bir bu teatra barar şu ýürüti artistlerimiz üçin dördüp berilen giň şertler bilen tanyşyp bolar, şu umumyň käbir gyzykly pursatlary size ýetirýär. Näme hormatly adamlar, seýleşiňizden ýaly bu şäherde ähli amatlyklar, hatda bar ýogy 2 gat bolup şu ýerde isleseňizde ýürüti baskanjaklan kömegi bilen islemedik ýagdaýyňyzda ýürüti şunu ýaly döwrep liftler bilen siz hatda drolgolar ýagny ýoluň üstündäki geçergelere özüňiziň amatlygyny da seredip umman peýdalanyp bilýäňiz. Ne bolsa ýörüň teatra tarap ýola düşýär. Bu ýerde de bir näçe halipa artistler bilen, meşhur artistler bilen bilelikde biziň ýaş nesillerimiz, ýagny sanatyň ýaş wekilleri hem
ödara yürüyüş işler geçirýän ekenler elbetde ene bu ýerde de teatrın baş rejissöri Bahtiyar Abay. Assalamu alaykum. Bahtiyar agamy adalaňa taw. Töleme bugün köwünden näme? Gowy asylly işleň üstünde dursuňuz. Ilki bilene teatrňyzyň açylmagy şeýde pulanışa girilmegi bilen tüýsürekden gutlaýar ýene bir gedek. Bahtiyar bu ýyllerde näme işleň üstünde işleýän? Meselem haýty spektakllarmy, çykyşlarmy, kompozisiýalarmy? Şo dogrusyny aýtsaňyz. Berde de bizim teatrımızda da şunyaly şol gelecek çäreler tasdiklanmagy näme boýunça bir näçe çäreler gurulýar hem medeniyet günleri, döwlet çärelerimi. Şolaryň esasyny öz goýýan oýunlar, spektakllarymyzdan başga şo çäreleriň mitinde dogry işler durun näme şoňa laýyk sözlerini ýazmaly. Ona şol sözleri haýsy artistler bermeli, haýsy ýene okumaly, haýsy ýene ýaş oğlan okumaly, haýsy ýene ýaşly şahsiýetler okumaly. Umuman teatr. İşini diyetik de umuman gıykat çaydamızda. Yani Bahtiyar, men beğeniyen dadım şu yerde ne özümüm gelip halipalarla yani salamlaşımda maşal oldum, monç oldum. Sebebi bu yerde dinge var. Arkadaş şehir bilişimi değil, yaşlan şehir, inovasyon şehir, akıllı şehir konsepsiyasını eğer yani şu yerde yaşlarla bir hatarda olara yol görkezecek bir ähli uğurda ähli işler oyuncu maslahatlarını beribilecek halipaların hem şu teatrda da ähmet çekkerlik men gati beğenlerdi. Umuman teatr diýilende özüňi bilýänsiňiz-de sahnada. Sahnada goýulan oýunlarda berde bir hakyky durmuşyň çuňlugyna, taryhyň çuňlugyna, şuun kunuň çuňlugyna aralaşýar. Indi aktyorlaryň düzümi, artistlaryň düzümi. Biziň teatrymyzda enede bolmaly, atada bolmaly, ejede bolmaly, kakada bolmaly. Onuň söýgüni oýnap bilýän artistler bolmaly, oglanlar, gyýylar. Bir atrisatyl tipler diýil ýa-da atrisatyl bir hilli näil diýene gahrmanlar bolmaly. Onuň artist bolýar, ikinji planyň artistiyle, epizodda oýnayan artistler bolýar. Ol bir käbir artistler bolýar, şoňa berýän. Spektaklyň başdan aýak çykyşydan ýöne çykýa ýalp etip goýberýär, şoňa göterýär spektakl. Şoň ýaly umuman sahdan gitmeli. Onuň ýöne esasyny halipa şägirdlik ýoluny. Şonu sahla gitmeli. Diňe ýaşlardan hem bolany, ýa diňe ýaşlylardan hem bolany. Şonu garyp gatyp balans saklamaly. Balans ýokman saklamaly. Sebebi ýaşly artistler eýem näçe ýyllar boýy işläp gidip oturýar-da. Film rejissörlaryň elinden geçýär. Näçe wakalar oýnap geçýär. Diňe türkmeniň taryhy ýa şuny bilen baglanşyk eserler däl, halkara pyesalar bolýar-da. Olar Shakespeare'm oýnan, eýem Çekhov oýnan, Rus dramaturgiýasynyň oýnan artistler. Ýaş gelecek bar. Olar başlangyç terbiýesini alýarlar. Medeniyet institutyny öz halipalarynyň terbiýesini alyp bäri bir gäme minýärler. Şular hemmeti bilelikde. Bu gäme nire var ya? Gämi onuň öz aktyorlaryny alyp näştahnamy ýürüp gidiberýär-de, giden ýollara, öňlerine bir näçe intek açılmadık sahipalar, edilmedik keşifler, obrazlar şeýdi gidiberýär. Ona sağ olun size hem toparyňyzda, siziň gämiňizde mundan meýle hem teatrňyzda uluslarlyklar arzu edýän. Ýene bir ýere götürýän bölüm üçin dowam etip bilersiňiz. Köp sağ olun halipalar, mundan meýle uluslarlyk arzu edýän sağlyk görüşelim. Sağ olun. Netip bolsun. Han dowam edýär.
Arkadağ şäherine ýurdumyzyň bank kulgamlary, bank hyzmatlarynyň gerimini has ýeňil diýerler. Elbetde adamlara döwrewap görnüşde hyzmat etmek we köp sanly hyzmatlar hödürlemek üstüne işleýärler. Mähriman tomaşaçylar, elbetde bu dogrusyna bank kulgamynyň hünärmenleri bize häzir giňişlerini görüň bererler. Mana ýa. Häzirki wagtda bank kulgamynyň işiniň hasda bir gerimini giňeltmekde näil işler alyp barýar? Häzirki wagtda biz online isi bilen kardylar nowbatda goýmaklyk hem-de bir oturan ýerinden welaýatlere, Ýaşgabat şäherine dirli görnüşdäki ýerlere pul geçirimlerini goýma hyzmatyny amal aşyrýar, hem-de goýum hasaplaryny açmak ýaly dirli görnüşdäki hyzmatlarny halkymyza ýetirýär. Sanly ulgamy bank işini has ýeňilleşdirmekde alyp barýan işler dogrusyna. Sanly ulgamy barada aýdamyda mobil bank, internet bank, cashback hyzmaty ýaly dirli görnüşdäki hyzmatlarny halkymyza hödürleýär. Mobil bank diýemizde bize gelýän raýatlarymyz, müşterilerimiz banka gelmezden oturan ýerinden telefon arkaly şol programmany ýüklep kardylary töläp bilýärler. Bankynda töläp bilýärler arkaly. Hawa, haýsy şoda ýalyp şoşoda kardylaryny töläp bilýärler. Diýmek onda hasam bir siziň işiňizi ýeňilleşdirip, hasam bir raýatlyň bir banka gelmezden öz elleriniň mobil telefonuny üstü bilen öz töleglerini arkaýyn geçirip bilýärler-de. Hawa. Ýene-de bir gyzyklandyrýan sowallaň biri goýumlaň görnüşlerini bir halk köpçüligine eger mümkin bolsa aýtyp berseňiz. Biz türkmen halkyna goýumlarymyzyň dirli görnüşlerini hödürleýär. Altyn asyryň altyn daýhany, galkynan daýhan, ruh bilen nesiller gojalara himayet, gadim bey, gahrman, potratçylara sowgat, möhletler waşlyk ýaly dirli görnüşdäki goýumlarymyzy halkymyza hödürleýär. Ýene-de sowallaň biri şeýle gyzyklandyrýan raýatlarymyz üçin bir has gyzyklandyrýan sowallaň biri elbetde kardylan görnüşlerini eger mümkin bolsa. Başysyny biziň bankymyzda kardylaryň dirli görnüşleri halkymyza hödürlenýär. Olardan sarf ediş kardy, telekençilere kardyende toý edýän ýaşatynjalara özleriniň toý mekanynyň hasabyna ýöretip kardylar pul möçlerini geçirip bilýär. Şeýle hem goşlaryny satyn almak üçin hem 20 000 manat möçlerini 2 tane şaýadyň zamy nurmagyna toý kardy hem berilýär, ýaşlara berilýär, kardy sarf ediş maksatly. Nagd görnüşinde berilýär. Köp sağ olun, ýeňillikleriniz dogrusyna raýatlamada has bir peýdaly işleri alyp barýaňyz elbetde işiňizde üstünlik arzu edýär. Sağ olun, şeýle. Türkmen sungatyna öçmejek ýyz goýan milli aýdymsa sungatynyň halipasy elbetde şükür bagşynyň adyny göterýän Arkadağ şäher çağalar sungat mektebi ýaş nesillere bilim berýän sungat ojagy bolup durýar. Mektebiň binasy 240 okuwçy üçin niýetlenen bolup bu ýerde ýaşajyk wekiller jadyly dünýä bolan sungat dünýäsine ilkinji gadamlaryny atýarlar. Salam, gelin bakalım. Ötünç soraýat, tapaňyza da girdik.
Biz öz Türkmenportal web-saytymyzyň üstü bilen Arkadağ şäherine yerleşýän Şükürbaşyň adyny göterýän Arkadağ şäher çağalar sungat mektebi dogrusunda giňişleýän tanış edýär. Elbetde bugünem ine görüşüňiz ýaly siziň sapaňyza girmek bize meýser etdi we eger mümkin bolsa siziň sapaňyza gatnaşyp siziň ýaş dekillerimize bir sungatyň inçe ýollaryny öwredýän pursatlaryňy ýetirsek garşy bolmasyňyz malumy. Sağ olun. Yine cennet şuun yanımda 2 tane okuyucularım var. Bunlar elbette Kızak'tan okuyan okuyucumuz Şükürbaş adındaki arkadaş hayatımız mektebimizin birinci sınıfına geldi. Sentyavrdan yan başladı. Yan başladı. Bu okuyucumuzdan 3. sınıfında okuyor. Saat kurallar, öz başlıq çalıp bilýärler mi? Öz başlıq çalıp bilýärler. Bunlar esasen men özüm Halipa şagirdliklerini okudan soň, bagşylyk hünärinden okudan soň bular öz başda gyjagam çalýarlar, öz başda muhtarym çalýarlar, şol tany bular hemmesi aýdym aýdýarlar. Öz aglaryny koyup bilýär. Ýöne häzir mümkin bolsa şu 1-nji klas ýaňy öwrenip uran okuwçymyzda bir gyjakda bir saat çalýar, 5 gyjagam bolsa. Başsyny. Hanjy men zäýt Allah'ın oğlu. Tuvalama malum birinci sınıfa bolsa eýän milli sazlarymyzy öz başlyk çalmany tuvalama okuwçylaryňyz bir üstünlük ardy edýär. Elbetde biziň ýaşajyk wekillerimiz, geljekki bagşylarymyz da has dogrusu. Indi malum şeýlerek bir sowal beresim gelýär. Sungat mektebiňizde çağalar näçe ýaşdan kabul etýärler? Sungat mektebiňizde çağalar esasen şu orta mektepde 6-njy sınıfy otorya bolýar. Şonu bäri alýar. 6-njy sınıfdan soň. Egerde fortepiano bölümini almaly bolýar şonu. Ýani okudylýan meşhur 2 ýyl köp bolan soň, onu ýani 4-nji, 5-nji sınıfy otoran soň alýar. Haýsy hünärler boýunça bilim berýärler siziň taapçylyk şu sungat mektebiňizde? Biziň Şükürbaş adynaky taapçylyk çağalar sungat mektebimizde elbette sungatyň ähli uğurlary boýunça. Ähli uğurlary. Ähli uğurlary boýunça. Toýry. Esasen bagşylyk hünäri, bu saat çalmak, Kızakda saat çalmak hünäri, ýani bagşyny Kızakda goýmak hünäri, olaram bir usta tarap edýär. Ondan fortepiano bölümleri var. Skripka öwredýän molumlar var. Gitaradan okudýan, akordeon kadrolardan okudýan, kakylyp çalynýan uralların ähli görünüşinden öwredýärler. Hem çeperçilik bölümden var. Yine bagşylykdan okuyan okuwçymdan var. Muňa bir aýdymyny eger dinlersiňiz başsyny. Ýör. Owadyň jahany ýaýran dowtarym diýe. Köp sag bolun jigim bir sungat ýoluny üstünlük ardy edýär. Elbetde halipaň ýaly has awraýly has ustad bagşy bolup ýetişmeň tüýsüregiň bilen ardy edýär. Indi mehriban adamlar şäheriň günnogor tarapynda bolsa, hormatly prezidentimizin milli lider gahrman arkadağımızın bellep geçişi ýaly elbetde saglyk esasy girow bolup durýar. Wagtda ýaşlaryň sport bilen meşgullanmak üçin biziň ýurdumyzda ajaýyp şertler düzüp berilýär. Edil şu şertler bilen bir hatarda ene häzirki wagtda fiýleşen ýaly akylly şäher Arkadağ şäherinde hem Arkadağ stadiony,
bu yerde sport merkezi, bu yerde köp uğurlu sport toplumu ýaly bir näçe saglyk we sport bilen meşgul bolmak üçin giň şertlerin esasında täze döwürä binalar döretip berildi. Elbetde bu yerde de bilşimiz ýaly ýurdumyzyň ilkinji çempionatyny çempion bolmagy başaran Arkada futbol klubu ýerleşýär. Şol futbol klubunyň alyp barýan işleri dogrusyna, olmasa stadionuň aýratyrlyklary we sport merkezlerine, toplumlaryna nähili ütköşüklügiň döwürwaplygyň barlygy bilen häzirlikçe men sizi tanıştyran ýörum. Yine de mehriballar, biz häzirki wagtda Arkada stadionunyň içinde bu ýerde firleşen real 10.000 orunluk tomuşçular üçin ýörüte döredilen mümkinçilikler we 10.000 tomuşçuny bir wagtda özüne kabul etip bilýär. Arkada stadionuny esasan Arkada futbol klubu türgelleşip geçip bu ýerde belleşimiz ýaly 2023-nji ýylyň iň ýaş we çempion topary bolup durýar sebäbi ähli duşuklary wagtyndan öň tamamlap çempion bolmagy başaran meşhur Arkada futbol toparyna biz ýene de Türkmen portal websaytymyzyň adyndan mundan beýleki duşuklaryna we çekelişiklerine uluslararly ardy edýär. Bu ýerde mundan başga da bir näçe ýagny toplumlar aýratyrlykda sportlar bilen baglanyşykly bölümler we olardan bilyard we oşoňa meňeş köpürli bir näçe ýörüte niýetlenen bölümler otolary bar alen we olarda da ýörüte hötdeşlik dowam edýär. Ede sirleşiňe diýal bu ýerde futbol topary türgelleşikden boş wagtlary sport bilen meşgullanmak üçin, hatda boks bilen meşgullanmak üçin bir näçe şertler we mümkinçilikler döretip berilýär. Ine bu ýerlerde de elbetde saglygyny berkitmek üçin şeýle umman diňe futbol görnüşli bolman ekende bir näçe ogurly işler bilen meşgullanyp bilýär. Netinleşiňe diýaly diňe bir bu stadionuň içinde Arkada sport topar üçin ýerite türgelleşik zallar ýaşama meňdeşler niýetlenmän. Eýtemde ine Arkada şäheriniň ýaşlar üçin, esasan ýaşaýjylar üçin şeýlere gurnoklar hem bu ýerde agyr atletika bilen meşgullanmak üçin ähli gerekli bolan teknologiýalar, önümler ýerleşdirilen. Bundan başga da bu ýerde ýörüte hünärmenleriniň beýan edişine göre bilyard daly hem bar diýär. Onda da elbetde hem bilярdyň inşe türlerini öwrenip bolýar, türgelleşip geçip bolýar. Ondan hem bilярda gidiyor. Ine şunun ýaly görnüşde de size ýörüte bir näçe bu uğurdan eýen tejribeli hünärmenler bu oyunun inşe sırlarını öğrediyorlar ya olmasa işten ya da wagtyňa bärbi ýörüte öz nerden barlagy boşatmak üçin umman wagtyňa boş geçirýär. Mehman tomoşaçylar, bu gelen ýaşaýyşçymyz elbetde oba hojalyk toplumuna değişli. Häzir gelen bir täze küçük gelen, täze jaýalan raýatlaryň mukaddes ojagyna, döwletli ojagyna gelip olaryň ýürek arzularyny, ýürek buýsançlaryny diňlälik. Salam. Salam. O mägdaýlaryň. Ya, hoş gelin, gelin, girin. Mümkinmi? Täze jaýyňyz gutly bolsun. Ýurt garşaltyn elbetde Arkada şäherinden size täze jaýalmak nesip etipdir. Arkada şäheri bilen tanışlygymyzy biz Türkmen portal websaytymyzyň ähli tomoşaçylaryna ýetirmek isledik. Eger mümkin bolsa, ähli toplumlar, desgalar bilen tanış etdik. Indi bolsa siziň bir döwletli ojagyňyza gelip siziň bir ýürek arzularyňyzy, bir buýsançlaryňyzy bilen iýleşýärmize ýetirsek mümkin bolsa. Başysyna, gelin geçelim. Ine bize de Arkada şäherinden täze jaýalmak bagty nesip etdi. Biz buňa maşgalamyz bolup diýseň begenýäs. Bu men hasan begenler zatlaryň biri şu öýümden çykýan ýoldan geçen ýerim öz iş ýerimde. Yer Arkada şäheriniň yer serişdiler müdürligini işleýän. Ana aýnadan seretden görünüp durna şundan çykýan
yoldan geçen yerim öyüm. Uzak wagt gerek gel, Uzak yol wagt gerek gel. yani. Bundan başka da bu arkada şehrimizde, akıllı şehirlerimizde yine işten gelemiz soňra bu çağılamız bilen berde seýrgähler aýlanýar. Yine tiyatrlar var. Ondan görüladyndaky döwlet sirki var. Ähli mümkinçilikler döredilen bir arkadagly gahrman serdarymyz, gahrman arkadagymyz sag bolsun, ömürler uzak bolsun biz üçin, biz ýaşlar üçin, biz türkmen halky üçin, raýatlar üçin şeýle mümkinçilikler döredip berýär. Biz bu mümkinçiliklere gaty şeýle begenýäs. Adyň näme gyýdym? Ay melek täze jaýyňyz gutly bolsun. Begenniň bu täze jaýy geçeninde. Gowum berdi. O joralaň barmy? Oýnamana çykýanyz ha? Täze şäherde elbetde arkada akylly şäherine bir ýaşamak elbetde bir şu ýerniň ýaşaýjysy bolmak elbetde ol has bir uly bagtmy kadiýan biz elbetde tomoşaçylarymyzdan biz bilen birlikde arkada şäherine gezelen jetdiler diýsem ýalňyşmar. Sizden öňürti ähli desgalary, ähli binalara barıp gördük. Hatda taksiler ýagny elektrobus, awtobuslaryna çenli minip gördük. Töweleme ähli raýatlar üçin şeýle ýeňillikler döredilipdir. Şu Mehriman arkadagly gahrman serdarymyza ýene bir gezek raýatlar üçin edýän uly aladalaryna köp sag bolsun aýdýar. Dogry aýdýaňyz. Mene maşgalamyň adyndan hemde kaka hökmünde ene şu çağalamyza bize döredip berýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürekden öz alkyşlamyzy aýdýas. Menem bir arkadagymyz basyp etýän bir goşgy aýdyp beräýin. Başysynajaýym aý. Arkadag ilhamy ihlasy halkyň günnün nur saçyp dur gijeler ýalkym. Dogamly il ýene halkyň arkadag şäher bagtyň şäheri. Türkmen halkynyň millili ejeri gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň paýhasyndan emele gelen. Ýaşlygyň we gözelligiň şäheri bolan Arkadag şäherine bagtyýarlyk gaýnap joşýar. Täze akylly şäherde eýem täze maşgallalar emele gelýär. Täze şäherde täze durmuş guran bagtly, bagtyýar maşgallalar özlerini juda bagtyýar duýýar. Sebäbi Arkadag şäheri bagtyýar ýaşlygyň şäheri. Akıllı şäherde bag toyun toylamak üçin, ony ýatda galyjy şekilde geçirmek üçin ähli mümkinçilikler döredilär. Bag toy diýilende ilki bilen gelin aljy gödäňýär. Gelin aljy ak mermere betlenen Arkadag şäheriniň gözelligine gözellik goşýar we her bir ýürekde ýaşaýşy bolan gözel arzuwlara ýörýär. Türkmen gözelliginiň, türkmen ruhy belentliginiň, türkmen şahannazlygynyň, türkmen milliliginiň iň owdan sypatlary toy däp desurlaryna, edim gylymlaryna hemde adatlaryna jemlenýär. Cennet ne ýene-de owadan şäher, akylly şäher Arkadagda teňden duş. Dogry aýdýam Ýunus, elbetde mehriban tomoşaçylarymyz Arkadag şäher bilen tanışlygymyzyň göwnüňizde turandyr diýip umyd edýär. Cennet şportda bir zady belläsinmeli. Türkmen halkyna gadymy döwürlerden bäri bize dowam edip gelýän aýtgylary laýyklykda öz adyny ebedileşdirmek üçin 3 adet bolýar durmuşlar. Olaryň biri elbetde perde ketişdirmek, ikincisi kitap ya tarih yazmak, üçüncüsü bolsa bina gurmak, bina galdyrmak. Ene bu günne geljegiň şäher bolan Arkadag şäherine hem bir däl, 10 näl, yüzlerçe şeýle ak mermere betlenen ajaýyp binalaryň bolmagy, özüniň şeýle belen uly şäher bolmagy bir hatda bolmaly. Atdy dogry aýdýam Ýunus. Şu portotdan hem elbetde biz şu ajaýyp portotdy gepleşigimiň ahyryna geljegiň şäherini türkmen halkyna peşkeş we miras bereligi üçin halkymyzyň millili ejeri gahrman Arkadagymda hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyza öz şäkdir alkyşlanmady beýan edýär. Goý gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman serdarymyzyň saýatyna watanymyz mundan beýläkde güllä össün. Onda näme mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen hem biz bu gepleşikçe siziň bilen hoşlaşýar. Ýene kunlerde Türkmen portal web saytymyzda görüşýänçek hoş, sag bolun.